Salam hormatly watandaşlar şu gün 2024-nji ýylyň sekizinji awgusty hepdäniň penşenbe güni. Hoş geldiňiz Demokratik oppozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly watandaşlar şu günki temamyzyň ady Dünýä habarlary we Türkmenistanyň kezzap hökümeti. Gurbanguly nähili Türkmenistany talaýar? We azajyk biz milletparazçylyk boýunça ýaňky gürrüň ederis. Geliň ine men temama başlamakam size Türkmenistanyň hemişekişi ýaly ýollar boýunça informasiýa görkezeýin. Ine üns berseňiz hormatly watandaşlar men size bir wideojyk görkezeýin şu ýerde. Ine Türkmenistanyň Lebap bilen Daşoguz arasyndaky ýollary. Hormatly ak taksy sürýänler, Dominik Torettalar, Jeýson Stethamlar, Jeýms Bondlar, perewoçikler, kaskadýorlar! Gaýrat ediň, biz ýaly maşyn sürüp bilmeýänlerem bir köçä sygdyraýyň-ow! Ýogsam basalap barýaňyz-ow! Ine, hormatly watandaşlar, siz üns beren bolsaňyz, hili ine şular ýaly. Diňe Lebap bilen Daşoguz däl-de, beýle beýleki welaýatlaryň arasyndaky ýollaram şular ýaly. Etraplara gürrüň edemok. Ine, Türkmenistan hökümeti 33 ýylda Özlerine köşkler gurdy, birnäçe ýaňky her prezident özüne üç-dört sany köşk gurdy, özlerine öýler gurýar, jaýlar, Arkadag şäherlerini gurýar, Türkmenbaşy diýip bir şäher atlandyrýar, özleriniň aeroportlaryny, hemme zatlaryny gurýar, ýöne gynansak-da, 33 ýylda ýollara, ýaňky logistika hiç hili inwestisiýa edilmedi, hemme zatlary diňe özleriniň propagandasyny, kult liçnostny, ýaňky özüniň kultuny etmek üçin hemme zat edildi. Olam şu sarp edilen pullar, gurlan zatlar biziň pulumyza gitdi. Gurbangulyň ýaňky gazanan üstünligi däl, ýa-da Nyýazowyň gazanan üstünligi däl. Biziň pullarymyzyň, ýagny tebigat, tebigy baýlyklarymyzy, çig mallary satyp, ine şo pula şular gurup hem pullary ogurlaýar, hem özlerine ýaňky ýadygärlik ýasaýar. Hormatly watandaşlar, indi biz dowam edeli çykyşymyzy. Indiki ýaňky size görkezjek materialym, üns berip berseňiz, ine Neýtral Türkmenistan alanda şu ýerde üns berseňiz, ine Sezin ine Magtymgulyň pardon, men hä şuny gowurak size görkezeýin-de. Ine Magtymgulyň ýaňky 300 ýyllygyna Şol ýaly gazetde tema çykarylýar. O tema näme? Filosofskoe i tworçestvo naslediýe Fragi obşenasionalnyý dostoýaniýe. Ýagny filosofik we kultur ýaňky medeniýet Magtymguly Pyragyň medeniýet goýup giden bize baýlyklary näme diýip ýaňky bul halkymyzyň baýlygy diýip görkezilýär. Ýöne gynansak-da şu ýerde ine Rybakowyň suraty dur. Men şoňa düşünemok. Şul Neýtral Türkmenistanda material çyksa üns berseňiz Rabakop çykýar. Rabakowyň Magtymguly Pyraga dahyly ýok. Ine şu ýerde surat Magtymguly Pyragynyň suraty bolmaly ýöne gynansakda Rabakowyň suraty. Ýaňky özüne prezident diýip gezip ýören bir samsyk kakasy tarapyndan 100% doly dolandyrylýan kakasynyň aýdanyny edip ýören bir ýumuş oglany özüne prezident diýip ýöräp bir millediň bir döwlediň men prezident diýip ýören haksyz jogapkärçiliksiz ine bir robokop üns beriň men diňe şu günki çykan neýtral türkmenistany görkezemok ine üns berseňiz Başga datasyna-da üns berip seretseňiz, ine, üns beriň, şu ýerde Serdar Berdimuhamedow suratda. Ýedisindäki-de ýene birinji sahypa Serdar Berdimuhamedow. Altysyndaky ýene Serdar Berdimuhamedow. Bäşindäki Serdar Berdimuhamedow birinji sahypada. Üçün, üçünji awgustdaky ýaňky neşirýatda ýene birinji sahypada Serdar Berdimuhamedow. Ikisindäki-de Onda-da ýene birindakida şul Serdar Berdimuhamedow şuny reklama edip şul prezident o diýip halka düşündirjek bolup halka basyşlar edip halkyň kellesine galar ýaly muň başga gazanan üstünlikleri ýok. Türkmenistanyň gahrymany bolan hiç zat etmän gaýtyp Türkmenistana garşy türkmen halkyna garşy göreşip gahryman kakasynyň adyndan kakasynyň elinden gahryman medaly alan bir süpük özüni oňarmaýan A harpyna şermende haksyz jogapkärliksiz biziň sesimizi ogurlan Serdar Rybakow. ýa-da halkyň arasynda Çeburaşka diýilýän ine şu ýaly gazetleriň birinji sahypasynda bütin dünýä görkezer ýaly ine şuny ýaňky halk hormatlaýar, Türkmenistanyň prezidenti diýip Gurbanguly özüni sahnaň arkasyna aýryp, sahnaň öňüne diňe ogluny goýdy. Ine Türkmenistanyň metbugaty şeýle işleýär. Gynansak-da, şu birinji sahypada Magtymgulyň Pyragy barada uly material berlende, Magtymguly Pyragyň ýagny suraty bolmaly. Gynansak-da, olam ýok. Bu diýmek näme? Bir kiçijik reportaž, ýagny statýanyň üsti bilen biz bir zady kesgitläp bilýäris. Türkmenistanda Türkmen döwledi üçin, türkmen halky üçin hiç haly ýol, hiç hili ýol ýok. Ne azatlyk bar, ne pikirler bar, azat pikirler, ne olaryň halkyň pikiri bar. Diňe şul iki sany ýer ýuwdanyň pikirleri. Ýene bir material görkezeýin, ine diňe ol däl, ýaňyja ine görkezdim. Indi biz esasy temamyza geleli. Men öňküde size wideo görkezdim, ony siz görüp ýetişmediňiz. Ine, şul ssylkasyny men häzir şul meniň reportažymyň aşagyna goýan kommentariý hökmünde. Siz giriň şuňa, üns beriň. Şu ýerde Gurbanguly Berdimuhamedowyň Türkiýedäki çykyşy. Men näme üçin şuňa gelýän, şul wideo gelýän, sebäbi şul prinsipialnyý Gurbangulyň kazna ogurlaýyş wideosy şul. Şuny men bütin dünýä ýaýratjak bolup düşündirýän, türkmen halkyna-da, watandaşlarymyza-da düşündirýän. Üns beriň, şul ýerde, ýagny Türkiýä baryp, konferensiýa boldy, Türkmenistanyň ýagny nebit-gaz baýlygy boýunça konferensiýa boldy. Şol ýerde Gurbanguly baryp, Türkmenistan demokratik döwlet, hemme zat gül ýaly kanunlar işleýär, geliň akydyň gazy, inwestisiýa ediň, Ýaňky geliň diýip hemme dünýäni çagyrdy. Biznesmenleri, hökümetleri, ýaňky inwestisiýany çagyrdy. Oň daşyndan Fransiýa gitdi. Şo ýerde uly konferensiýa etdi. Fransiýadakyna biz duruzdyk. Sebäbi wise-premýer kameranyň öňünden gaçyp-gaçyp masgara boldular. Oň daşyndan bir topar reportažlar çykdy. Durduryldy. Hiç hili inwestisiýa Ýewropadan gelmeýär. Indi bu näme edýär? Türkiýä gidip, şol Antalýada çykyş edip, Erdogan bilen baglanyşyk edýär. Erdogan bilen ikisi, bile ikisi Türkmenistanyň çig malyny çekip, Ýewropa satyp, şo ýerde ikisi biznes edip gazanjak bolýar. Azajyk Türkmenistan hökümetine, azajyk Erdogan ol hökümete bir podstawnoý firma goýup, o ýerden pullary ogurlajak bolýarlar ikisi. Men näme üçin şu reportaža gelýän? Ine, siziň bilşiňiz ýaly, soňky ýyllarda Türkmenistanyň iş migrantlaryny Türkiýeden alyp, Russiýadan alyp, Türkmenistana berýär. Ylaýta-da Türkiýede. Türkmenistan migrantlary boýunça gürrüň bolanda, ýaňky aktiwist bolaýsa derrew alyp gidýärler. Onam ine şul şertnamalaryň üsti bilen Gurbanguly şertnama goýýar. Men saňa Türkmenistanyň çig malyny bereýin, Türkmenistany men saňa bereýin, Putine berşim ýaly, Putinden men dynnym, Putin ýeňildi, indi seň aşagyňa gireýin, ýöne sen meni gora, Putini goraşy ýaly. Aktiwistleri ýok et, ýaňky hiç hili hak berme Türkmenistana, men aňardan kanun boýunça, ýaňky kanun boýunça Interpola bereýin, ony bereýin, muny bereýin, sen şolary deport et. Onsoň men Türkmenistanda özüm görýän işlerini. Şular ýaly men režimimi gorap bilýän, bolmasa aktiwistler meni basyp alýar, seň bilen biznes edip bolmaýar, pul ogurlap bolmaýar diýip, bir şertnama gelýärler, gapdalynda ofitsialno terrorist, terroristler barada garşy, ýaňky iki döwletiň arasyndaky aragatnaşyk baradaky bir topar şertnamalar edýärler, şoňa esaslanyp aktiwistler alyp gitmek üçin. Ine, haçanda men diýýän bir kezzap, Başga bir kezzap, Nyýazow ýaly kezzaby öldürip baştutana gelse we şol adam ahlak taýdan pes bolsa, kezzap bolsa, Türkmenistanda höküm kezzapçylyk bilen ahlak taýdan, ýaňky moral taýdan pes ýaly gylyk-häsiýetler öňe sürüler. Şonuň üçin Türkmenistanyň halky demoralizowan boldy. Ýagny moral taýdan bir öňde durujy adam ýok. Näçe köp şermende çykyş etse ýa şermende nemede Türkmenistanda näçe kezzap pullary ugrasa aý ol ýaşabilýär diýip halkyň manysy halkyň akly üýtgedi. Durmuş manysy üýtgedi. Ine şu zatlary duruzmak üçin biz size birinji bilen jemgyýeti ösdürmek üçin jemgyýet bilimleri berjek bolýas. Edil men şu gepleşigimde ony beremok, ýöne meň gepleşigimiň dürli-dürli stilleri bar. Söhbetdeşlik, aktiwistleri çagyryp söhbetdeşlik bolýar. Şul ýaly çykyşlar, ýagny bir temany alyp şony biz düşündirýäs we jemgyýeti ösdürmek üçin kanunlary, konstitusiýany, jemgyýet ýagny aragatnaşyklary düşündirip jemgyýeti ösdürýäs. Üç sany ugurda biz gidýäs mass mediada we informasion ýagny beriş maglumatlar bar. Onam siz saýtda görüp bilersiňiz. Ine mysal üçin biziň saýtymyzy açsaňyz ine şu ýerde maglumatlar berilýändir, täzelikler ýazgydyr. Ine mysal üçin soňky täzelere seretsek, ine şu ýerde uly material bar Nurçan Süzer barada, Nurçan apamyz barada. Nurçan apamyz hakyky Türkmenistanyň gahrymany. Näme üçin men şuny diýýän? Nämä esaslanyp diýýän? Nurjan apa bütin Türkmenistanyň graždanlaryny aýtsaň, içinde daşynda iň dünýäde türkmen halkynyň tarapyndan köp protest geçiren aýaldyr. Amerikada OON-yň öňünde, Waşingtonda posolstwanyň öňünde, Ak jaýyň öňünde her wagt pas ýaňky protest edýär. Özi edýär, biziň bilen edýär, bizi çagyrýar. Garaz aktiw. Türmede oturan adamlary goldaýar. Türkmen halkyna bir zat bolsa şo ýerde çykyş edip ýaňky oň haklaryny goraýar. Şonuň üçin bul gahryman aýal basyşlara garamazdan, dogan-garyndaşlaryny türmä salyp heläk etmeze garamazdan gije-gündiz göreşýär. Aktiw, has aktiw. Ine, üstümde Alla bar, menden aktiw. Göni aýdaýyn. Şul ýaly bir aramyzda aktiwist, şul ýaly jemgyýet aktiwisti, syýasy aktiwist adamlar bolsa höwes bilen işläsiň gelýär. Kynçylyk bolsa-da, garşyňa MHM bolsa-da, garşyňa bir kezzap hökümet bolsa-da işläsiň gelýär. Şonuň üçin ine şu ýaly materiallar bar, okaň. Ine geçiren protestleri ine ýaňy bir günlükde protest geçirdi. Nemede Rossiýaň polizykçony azatlyga çykardy. Üns berseňiz ine türkmen baýdagy bar. Bärde-de ine şu ýerde Nurjan apa ýagny şolar bilen bilelikde protest geçirýär. Üns berseňiz şo ýerde ýaňky ine protestlerde ine Waşingtonda türkmen ilçihanasynyň öňünde ine Muhammet aga bar, men bar, ine şu ýerde biz OON-yň öňünde, ýa garşysynda, jaýyň garşysynda uly protest geçirdik. Ine özi geçirýär. Her her wagt türkmen baýdagy akidip, bütin dünýäde görkezýär, ýagny türkmen halkam beýleki döwletler ýaly aktiw, haklaryny gorabilýär, haklary üçin göreşýär. Ine şonuň üçin şul ýaly biziň aramyzda Aktiw adam bar, gahryman adam bar, bizem şoňa gaty guwanýas. Nurjan Süzer, men size öz minnetdarlygymy bildirýän. Hemme eden protestleriňize, hemme eden işleriňiz üçin türkmen halkyna, türkmen halkynyň azatlygynda alyp barýan işleriňiz üçin we goşan goşandyňyz üçin. Ine watandaşlar şu ýerde DVT kanalynda siz täzelikleri görüp bilersiňiz. Şu ýerde ýazylýandyr täzelikler. Biz materialymyza gaýdyp geleliň. Ýene men size şu wideony görkezeýin. Gurbanguly Berdimuhamedowyň öz watandaşlaryny satyş we Türkmenistanyň çig malyny satyş, talamak ýaňky wideosyny görkezeýin. Üns beriň. Edebilirsem. Hormat bilen söz berýäs. Buyurunuz efendim. Please be seated. Dear guests, please be seated. Thank you. I thank you. Appreciate. Uh, dear heads, uh, Balary, hanymlar we hem ladies and gentlemen. jenaplar näme ilki bilen şu foruma çagyrandygy üçin Türkiýe Respublikasynyň Prezidenti gadyrly doganym Rejep Taýyp Erdogana minnetdarlyk bildirýän. Gadyrly eziz doganym Rejep Taýyp Erdogana diýýär. Ine men Rejep Taýyp Erdogana düşündiriş berýän. Şul adam 80 prosent türk firmalaryny pullaryny alyp, enjamlaryny, gurallaryny alyp, pul bermän daşyna zyňyp goýberdi Türkmenistandan. Şul adam bir topar türk maşgalalaryny, biznesmenlerini, maşgalalaryny bankrota düşürip agyr güne saldy. Ine şul adam diňe türkmen halkyny däl-de, hatda türk halkynam ezip dur. Siz şuňa üns bermeli. Maňa birnäçe türk türk biznesmenleri çykýar, 20 million dollar Türkmenistan bergili, 60 million dollar bergili, 80 million dollar bergili, enjamlarymyzy alyp bilemzok diýip aglaýarlar. Näçe ýyldan bäri. Ine olar ýaly eziz jigiňiz bolsa, Gurbanguly kezzap milli lideri. Onda şoňa öz watandaşlaryňy gorap sorag beriň. Sen näme üçin türkmen biznes neme türk biznesmenlerini pullaryny enjamlaryny alyp kontraktlaryny ýagny serwisini alyp jaýlary guruşdyryp zat edip olary zyňyp goýberdiň Türkmenistandan pullaryny bermän. Ine siz haçanda adalatly bolsaňyz hormatly Türkiýäniň prezidenti Rejep Taýyp Erdogan. Onda siz öz halkyňyza adalatly bolmaly. Onda siz türkmen halkyna-da adalatly bolmaly. O nähili Siriýaň, Yragyň, Afganistanyň halky arkaýyn döşüni açyp gezip ýör, türkmen halkyny bolsa bir ýerde tutmak üçin kwadrokopter ugradyp, bolnisalar ýaňky spesnaz ugradyp, tutup, basyp, ýaňky Türkmenistana iberýäňiz. Sebäbi arkasyndan ine şu ýaly kezzap size Türkmenistanyň çig malyny size berip, şol pullardan sizem gazanýaňyz, şu ýaly kezzaplaram gazanýar. Şu ýaly kezzap näme üçin dünýäde döreýär? Sebäbi siz ýaly Erdogan ýaly adamlar bolansoň döreýär. Siz ýok, bar ýok bol halkyňy gor, halkyňy ýygna diýip ýaňky aýtsaňyz edil imsim oturýar şuny gorajak ýok dünýäde. Türkmen halky şuny haçan alyp, haçan türmä basaryn diýip arzuw edip ýör. Aýatlar aýdyp ýörler metjitlerde. Siz düşünmeli şu zada. Ine, hormatly watandaşlar, geliň yzyny dowam edeliň, seredeliň. Hem şeýle bir çäräniň guramaçylygynyň, ýagny şu abraýly forumda hem çykyş etmäge hem mümkinçilik hem döredilendigi üçin hem hoşallygymy bildirýär. Forumyň ýokary derejede guramaçylygyny, umuman, türk hem doganlarymyzyň myhman söýgüni hökman hem bellemek isleýärin. Halkara gatnaşyklaryň bir häzirki ýagdaýy ýa-da biziň öňümizde birnäçe düýpli soraglary goýýar. Öz. Şuň diýen zadyna düşünýäňizmi? Bir halkyň milli lideri, ýagny ýagtylyk, ýol görkezjek adam, aýdýan zadyny manyly düşündirip biljek adam diňe türkmen halkyna bütin dünýä. Hiý manysyna diň manysyny düşüneňizmi şuň aýdýan zadyna? Başda salowmaleýkim diýdi, soň düşüner ýaly däl. Aram-aram halkara guramalar, halklar, türk döwleti sag bolsun. Many ýok. Bize diňe bir ýa syýasy, ýa bir ykdysady, ýa hukuk babatdan däl-de, eýsem ahlak, adalatlylyk we hem abraý, mertebe. Ahlak we adalatlylyk diýýär. Türkmenistanda adalatlyk düýbünden ýok. Size görä. Şu siz bolmadyk bolsaňyz mümkin adalatlyk bolardy. Ýöne siz bolansoňyz ol sto prosent ýok. Ahlak indi. Üns beriň. Häzirki günde çärelere gatnaýan ýaş gyzlar, student gyzlar çärelere baranda ýüzlerini gizleýär. Gurbanguly göräýmesin diýip. Ine şul mesaj Owgerek ýaňky Gurbangulyň birinji aýaly Owgerege aýdýan. Utanyň şundan, şuň ýanynda görünmäň, şul adam ýaş gyzy çärelerde görse alyp gel diýip ýaňky şo gyza näme edýänini aýtman özüňiz düşünýäňiz. Gyzlar kellesini açyp, kellesini salyp gezýärler. Biziň türkmen halkynyň ýaňky owadan-owadan gyzlar kellesini ýere salyp gezýärler. Şundan gorkýarlar. Özem ahlak taýdan ýa. Her welaýatda bir aýaly, birnäçe çagalary bar. Baran ýerinde-de çagajyklary bilen obýekt açýar. Kim ahlak taýdan? Kim ahlak taýdan bir dereje saklabilýär? Men diýýän-ä, haçanda bir kezzap, haçanda bir ahlak taýdan pes adam, ýalançy, sözüne eýe bolmaýan, halky aldap ýören baştutanyna gelse, onda döwletde kezzapçylyk, ahlak taýdan pes bolmaklyk, ýallaklyk höküm sürýär. Ine, Türkmenistanda sen şol harakteristikalara, şol gylyk-häsiýetlere eýe bolsaň, sen öňe gidersiň. Oňa eýe bolmasaň, onda sen gerekgär şu hökümete. Halkymyzam şu hökümete seredýär. Şunuň edýän zady şu bolmalysy diýip, bütin dünýä-de şeýle diýip pikir edýär. Ýok-how, bütin dünýä beýle däl. Bütin dünýäde ýolbaşçylar jogapkärçilikli, ýaňky halka hyzmat edýärler. Bu näme etdi halka? Özi Arkadag şäherini gurýar, 450 million dollara öz metjidini, öz ýakyn öljek ýerini gurýar. Näme etdi? Bu pullar biziň pullarymyz. Şu pullar eger-de halka giden bolsa, Türkiýede biziň watandaşlarymyz iş migrant bolup işlemeli däl. Rossiýada işläp, polisiýadan, spesnazdan gaçyp ýörmeli däl. Indi şu ýaly zat, üns beriň. Gatnaşykdan degişen soraglary goýýar. Häzirki döwürde bi umuman düşünjeler näme bitewidi diýip pes elbetde hasap edýär. Şoňa görä-de bi saýlaw alnan syýasy howpsuzlygy, durnuklylygy hem-de ykdysady ösüşi Syýasy howpsuzlygy, syýasy howpsuzlygy döredýän, syýasy howpy döredýän Gurbanguly Berdimuhamedow Serdar ikisi. Sebäbi syýasy tarapdan hiç kime azat hereket bermän, özleri hemme zady basyp alyp, syýasy howpy döredýärler. Türkmenistan eger-de oppozisiýa hereket etmese, graždan urşuna gidýär. Eger-de oppozisiýa özüni medeniýetli, tygşy, ýaňky effektiwno ösüş ýoluna barýan syýasat bilen türkmen halkyna jemgyýeti ösdürip, türkmen halkyna bilimler berse, onda graždan urşy bolmaýar. Onda düşnükli hereket bolýar, onda düşnükli syýasy çalyş sistemasy bolýar. Ine biz şony etjek bolýar. Bul adam syýasy howpsuzlyk diýip, özi syýasy howp döredip, Türkmenistanda we dünýäde, sebäbi bir topar narkotrafik edýär, bir topar zat edýär, ýaňky bütin dünýä howpsuzlygam bozýar. Sebäbi ol edýän narkotrafigi Meksika gidýär, Wenesuela gidýär, Rossiýa gidýär. Kim bilýär haýsy ýere ýetýär ahyry. Şo ýerde-de howpsuzlygy bozýar. Howp döredýär şo ýerde. Ine şu ýaly bir gutaran kezzap. Men hemme çykyşyny görä görkezmäýin, şu wideoň aşagynda men goýan şu çykyşy. Sizden ýöne bir haýyş, ine meň edişim ýaly, şu çykyşyň aşagyna gidip öz kommentariýaňyzy ýazyň. Ine men ýazdym kommentariýa. Opýat nasionalnyý lider svoýey semýi i kloun narode daýot svoýo predstavleniýe. Obman, lož, korrupsiýa, zahwat sobstwennosti, bankrotstvo iz-za neoplaty bankrotstvo iz-za neoplaty wot što on может predložit diýip ýazdym. Sizem kommentariý ýazyp bilersiňiz ine şul ýaňky wideo. Men näme üçin şu wideo esaslanýan? Ine şu wideo esaslanyp ine hakyky hereket başlady. Üns beriň. Şu ýerde Prezident Türkmenistan prinyal ministra energetiki prirodnyh resursow Alparslan Baýraktary kabul edýär. Alparslan Baýraktar kim? Mümkin gowy adamlar, men bilemok. Ýöne Alparslan Baýraktar Erdoganyň giýewsi. Şul adam Türkmenistana baryp birinji bilen çig maly nähili Türkiýä, Türkiýäň üstünden daşary ýurda akidip bolar diýip, ýaňky Türkmenistanyň Podstawnoý prezident, hiç zat çözmeýän prezidenti bilen gürleşip, energetika ministri, ýagny geologiýa bilen, nebit-gaz bilen gürleşip, şo ýerden nähili çig mallary alyp, bütin dünýä satyp bolar diýip, ýaňky gürleşip gaýdýar. Diýmek, Putinden indi gidip, öz ýaňky arkadagyna Erdogana daýanyp, oň giýewini getirip, şo ýerde Türkmenistanyň baýlyklaryny, çig malyny polny perewod edip, şoňa berilýär. Ine ýörite gelip şertnamalar baglaşyp gitdi. Indi şu şertnamalar bar wagty, ýagny çig mal, biznes bar wagty, ýagny ogurlyk bar ýerde hökman suratda syýasy basyşlar bar. Ine şoň üçin aktiwistler alyp gidýär. Seň adwokadyňa oňa muňa seredenok. Ýöne sen aktiwist bolmasaň bolýar adwokadyňa bir zat edibersiň. Ýöne sen sähel aktiw bolsaň Interpol adwokada seretmän göni alyp gidýär. Şeýdip Farhat Meýmenkulyýewi alyp gitdiler. Şeýdip bir topar aktiwistler Klyçew, Röwşen Klyçew, Maksat B diýdi, başga-da aktiwistler alyp gitdiler. Birnäçe aktiwist alyp gitdiler. Hormatly watandaşlar, indi biz indiki materiala seredeliň. Ine Men şul ýaly korrupsiýa babatda şul ýaly ýaňky işler gidip durka size aýtjak bolýan zadym şo babatda biziň iş migrantlarymyz kösenýär. Bular. Bir topary ölýär, ýitýär. Oň yzyndan ýaňky muny gözleýän ýok, bulary tapýan ýok, bulara kömek edýän ýok. Ilçihanalar bilen konsullyklar diňe Gurbangulyň ukazaniýasy boýunça işleýär. Ýagny aktiwistleri alyp başga döwlede Türkmenistana äkidip şo ýerde gynap, urmak, öldürmek şol syýasatyny alyp barýarlar. Ine esen ýurtda ine hormatly watandaşlar biziň bir watandaşymyz öldi. Ine onuň ady Myrat Gurbanow şony Türkmenistana öz dogan-garyndaşyny ýygnady. Oň şansy boldy. Şony Türkmenistana äkitdiler. Ýöne beýlekileriň şansam ýok. Beýlekiler hany, bagyşlaň welin, morgda ýatyr. Atlaryny tapyp bilenoklar, hossar tapyp bilenoklar, morgda ýatyr. Bir topar tiktoklarda ýaňky maglumatlar bar, eýesi tapylanok. Ölen adamyň eýesi tapylmak. Ol ýokardan aşak gaçan däldir-ä, ýeke-täk däldir-ä. Hökman öýüne pul ugradýandyr, hökman dogan-garyndaşlary bardyr. Mümkin obadadyr dogan-garyndaşlary, olaryňam pullary ýokdur eýe çykmana oň bedenine. Şular ýaly agyr ýagdaýlarda Milli Lider gelip biziň çig malymyzy satýar. Şu zatlara seretmän. Sebäbi nirde halk köp köpçülik bolsa, mysal üçin, Türkiýede sekiz 800 bilen bir ýarym million arasynda halkymyz bar. Hökman arasynda ýiten bar, giden bar, ölen bar, maşyn kakylan bar. Bir topar katastrofalar bolýar. Sebäbi bir million halk ol bir Ýarty döwlet diýseňem bolýar, bir topar döwletleriň ýarsam diýseňem bolýar. Diýmek, şo şonça mukdarda adamlar bar bolsa, hökman konsullyk ýa-da ilçihana ulanmaly-da, şolary obslužit etmeli, şolary serwis etmeli. Gidip, eger hossar çykmasa, hökümediň puly bar şo zatlara. Ine, şol ýaly sosial problemany çözmek diýilýär, şolary alyp, hossaryna eltip berip, hökümet tarapyndan gynanç bildirmeli. O zat nirde bolsun. Ine şul ýaly korrupsion kezzap hökümet. Şul wideony görüp bilersiňiz men size bir bölegini görkezeýin ine şol aradan çykan Mesaý son dakika Incirtepe 248 sokakta Türkmen asylly bir şahs kendini asmış. Olay yerine polis gelmiş. Mesaýyň son dakika 248 sokakta bir kişinin vurulduğu iddia ediyor. Olay yeri inceleme geldi. Şu an içerideler. Ortalık biraz karışmış vaziyette. Şular ýaly ýaňky katastrofalar, katastrofalar diýjek bolýan zadym, agyr ýagdaýlarda wepat bolan adamlar, weýran bolan adamlar, agyr ýagdaýda ýaňky ölüp giden adamlar, Bigünä ölüp giden adamlar köp. Ine men size häzir birnäçe ýene-de wideo görkezeyim, rugsat berseňiz. Ine şul oglan şol, şul oglan ölen oglan we şuny ýagny Ine ýazylýar näme üçin öldi, nähili ýagdaýda, ine şular ýaly Türkmenistana äkidýärler. Ýöne mundan başga-da material bar, ine men size görkezeýin. Ine şu bir aýal doganymyz haýyş edýär. Selamünaleyküm arkadaşlar başımız sağ olsun tekrar iki tane iki tane Murat ikisi de Murat maalesef cenazemiz var az kalsın karışıklık olacaktı çözüldü ee, birisi Davno morgda yatan dedim ya bir tane erkek çocuk var denmişti ya o e, ismi cismi hepsi belli oldu raporunu ölüm raporunu çıkartmış Batur diye bir kardeşimiz sağ olsun kimsesizlik kimsesizler mezarına götürmek üzereyken müdahale edildi. E, yarın dörde çenli vakt verildi. Şonu bilen, tanıyan varsa şimdi dikkatle dinleyin. İsmini, soy ismini, ecesinin, kakasının ismini, e, adını aytacak. Ovadaşınız, klasdaşınız, karındaşınız olabilir. Kim olsa da eğer Türkmenistan'a gitmek isteyen biriniz varsa bugün ertirem dördü çenli vaktiniz var. Şumat dikkatle dinleyin. Murat Anna Meredow. Anna Meredow 1978 doğumlu. Ejesiniň ady Enebaý. Enebaý, kakasynyň ady Baýram Muhammet. Murat Murat Anna Meredow. Anna Meredow arkadaşlar. Ýöne. Ertir dörde çenli garyndaş, tanydyk, bildik çykmazsa o e, kimsesizler mezarlığına götürülecek. Yani e, ona biz sahip çıkarız yani Kilyos'ta normal mezara koydururuz. Kimsesiz gibi toplu mezara e, iyi vermeyiz ama Türk Ne, men şoň suratyny görkezýän, ine şuňa Myrat Annameredow diýýän, ine şu adam, men bilemok haýsy welaýatdan, eger-de tanýanyňyz bolsa, ine, men ýalňyşmasam şol Türkiýede jaýlandy. Şular ýaly taryhlar köp. Ine, biziň watandaşlarymyzy polis tutanda göni ýüzlerine aýdýar. Siziň hökümediňiz ýok. Size ýaňky arkaňyza eýe çykýan adam ýok. Size eýe çykýan konsulslyk hökümeti ýok. Biz näme edeli, biz sizi ibermeli bolýas. Bizem ýaňky garşy, ýöne alaç ýok. Size eýe çykýan ýok. Siziň döwlediňiz ýok a diýip. Ine bize aýdýar. Polisler, Türkiýäň polisleri. Siziň prezidentiňiz ýok, siziň milli lideriňiz ýok, siziň size eýe çykýan ýok diýýär. I ýaňky posolstwa, konsulstwa jaň etseň, aýtsaň, aktiwist bolmasa hereket edenok. Bar ýok bolýar. Onuň spisoklary bar, familiýa gelýär, seredýär, aý her gün deport. Deport etýärler-de, o ýerde aktiwistler bilen bular. Sebäbi Gurbanguly gaty gorkýar. Aktiwistlerden, şul häzir aktiwistlerden dynaýmasa muny alýarlar. Bilýär. Režim gaçýar. Ine şular ýaly ýagdaý bolup dur. Hormatly watandaşlar geliň çykyşlarymyzy dowam edeliň. Indi men size başga sýužet görkezjek bolýan. Meň diýjek bolýan zadym hormatly watandaşlar ine Türkmenistan bir ajaýyp döwlet. Ajaýyp ýurt. Biz o ýerde doguldyk, önüp ösdük. Biziň ata-babalarymyz doguldy. Biziň hiç kime ygtyýarymyz ýokdur. Biz hiç kime milli lider diýip özüni özüni bellän ýa-da öz-özüni prezident edip biziň seslerimizi alan adama biz ygtyýarly däl. Ol samozwanec. Ol biziň seslerimizi ogurlap kezzap. Biz dogrudanam şoňa ýüzüne aýtmaly sen kezzap biz seni saýlamadyk diýip. Ine şul ýaly biziň ata-babalarymyz çydap bilmejek kynçylykdan geçip, öz derini döküp, ganyny döküp, janlaryny berip guran Türkmenistan döwleti. Şu döwlede nähili goşant goşdy Berdimuhamedowlar? Hiç hili. Diňe şol biziň ata-babalarymyzyň gurup giden döwletini talap gidip otyr. Şonuň üçin biz olara doly konstitusion tarapdan aýdybileris. Siz kezzap, biziň seslerimizi ogurladyňyz, biz size ses bermedik, hemmesini falsifikasiýa edip, hemme zadyňyz falsifikasiýa. Milli lider diýip, olam falsifikasiýa, sen milli lider däl, milli kezzap. Sen prezident däl, biz seni saýlamadyk, olam falsifikasiýa. Alyp barýan syýasatyňyz diňe ýalan. Pagta, bugdaý boýunça hemme maglumatlar ýalan, hemme statistika ýalan, bar siziň syýasatyňyz ýalan diýip aýdybilýäs. Polisiýa düşündirip bilýäs. Hemmesine aýdyp bilýäs. Şu ýalançylykdan biz çykmaly diýip. Soňky 33 ýylda iki sany kezzap, Nyýazow bilen Gurbanguly Berdimuhamedow biziň ata-babalarymyzdan galan döwletimizi öz hususy döwletine öwrüp, döwletde bikanunçylyk, parahorçylyk, ýallaklyk, çepekçilik ýaly gylyk-häsiýetleri ösdürip, gözel, gül ýaly Türkmenistan Watanymyzy katastrofa getirdiler. Hemme türkmenler üýşüp birleşip şu kezzap Berdimuhamedow Gurbanguly Berdimuhamedow zulumdan dynmaly we hakyky garaşsyz Türkmenistan gurmaly. Biz hakyky garaşsyz, Putine degişli däl, Erdogana degişli däl, hiç kime garaşly däl öz döwletimizi gurmaly. Şu güne çenli biz şony gurulmadyk. Sowet Soýuzy bize, Sowetler rugsat bermedi. Onsoň öz aramyzdaky kezzaplar öňe çykyp, ýeke-täk kandidatly saýlaw geçirip, bütin dünýäni güldürip, hemme zady zahwat etdiler. Soň Gurbanguly onam öldürip, olam zahwat etdi biziň döwletimizi. Ine, kezzap hökümeti ýallakçylyk we kezzapçylygy öňe sürüp, ahlak taýdan pes adamlary öňe sürüp, bütin dünýäde masgara bolup, Türkmenistany katastrofa getirdi. Iki sözde aýtsak şol. Hormatly watandaşlar, men indi öz çykyşymy bir gowy heňde gutarjak bolýan. Nähili kynam bolsa, nähili oduň içinde bolsagam, nähili közüň içinde ýanyp dursagam biz galybilýäs. Sebäbi biziň ganlarymyzda biziň ata-babalarymyzyň ganlary, ata-babalarymyzyň. berk-berk gylyk-häsiýetler bardyr. Islendik kezzap gelsin, islendik zulum gelsin, biz şony aýryp bilýäris. Birleşip hereket etmeli. Şunuň bilen men öz çykyşymy gutarýan we size hemmäňize hoş sag bolýan indiki çykyşlara çenli. Daşary ýurtda zähmet çekip ýören türkmen ýigitlerine siz üçin ýörite ýörite şu wideony goldamagyňyzy sizden haýyş edýän ýörite daşary ýurtda zähmet çekýän türkmen ýigitlerine siz üçin niräň genç adam. Ähli türkmen ýigitlerine janyňyz sag bolsun siz üçin ýörite.